Gözüňi ötürip. Ýyl 2076. 78 ýaşlarynda. Otoňda ikinji ýolum ötýärsiň. Geçmişine zerretýän. Ýaşlyk biderek geçip gidip. Ýalňyş dostlar sebäpli ýalyňlyklara edilipdir. Arzulyň bilen aranda öz-özüň aslynda ýok bärketçilikler oýupsyň. İyi näme diýen gorkusy bilen gyzyl ýa arzular gursukda barypdyr. Biz bari ýok ýaz Baybo Production. Dünýäni üýtgüçe golýa fikir jiňlenmän. İlkinji ädimden öwredýärler, ikinji gelmäni. İslam o işe gatnamani 9-dan artamen. Bilýän zadymyz ýok diýärler hakykatdan daş. Akyl ýazda däl am, aklyň ýeri baş. Maslahat ber azajyk ýolu. Ýedölçäp kesmäni bizde ýok gaýçy ýönü ýele gaçy ýeri. Owo biz ýalňyş ýaz köplenç. Bulaşyk işlere burnum misopmany ökdü. Durmuşum manysam şonu däme ýalňyş öwren. Emedekle ılga yıkılgar, yıkıl yere öwren okusamam dör. Bular biz ýaly däh diýsin bizi görün. Stresin getiren ýüregi agarty. Bir gidamja ýaş, içine garawut jabap çöken peýda ökünç. Wagt ýaşlyk gaýdyp gelse-de. Soňam sady başyňa aýlanýar. We gözüňi açdyk. Yaş, wagt tormajak geldi bizim yaşka. Hemme zady başarýam kapdiýet. En atamyz düşünen nokta inni durmuş başka. Diýip beýlen fekaharlary gelýär. Ýaşlyň wagty adany durmuş hakykady. Pikirlerimem duşa durşuny haýyrladym. Käbir zatlar juwanlykda düşünme kynamekşiden gowy bilýän pikirini aýyrdy din. Hiç kime ýaranjagym bolma. Hakyky dostum bawursa näme seňem bolla. Aýrylmasyn göwnler, aýrylsa da ýollar. Akandar gepedeni bolsa gün matary ýollar. Sen henizem ýaş, geljekde durmuşyň soňky günlerine ýeten wagtyň. Geçmişine gelen ýaşanyna deňi ýer ýazdyrmyş döretmän mümkinçiligi var. Sana kızıcak matla, son mümkünçülükden sonuna çenip beydalan. Durmuşda wagt diýenlerden bolma. Emmem bir gün ýordy ennam atynar. Şowny çeni näçe ýalňyşlygym gaty al. Ýalňyşlar sapaga öwlüse bolmaz artykmyz. Ula hormat geçe söýgü. Hiç barama ýüregi juwanlygy giydir. Bir gün gelip oturun. Bu dünýäniň feýli diýer ýaly gitemiz. Ýaşanyň diýdi. Baybo Production. Ýaşlyk hemme bagşlar.